Dostlar hemmäňize köp salam men Juma. Bu gün size Polşada elektronika bahalary hakynda gysgaça gürrüň bermek üçin bir sany kiçiräk bir AWM geldik bärde. Şoň içinde-de şuny ýaly Media Expert adynda tehnologiýa zatlaryň satyldygy ýer bar şeýle. Gepiň gysgasy şu taýda size bahalary bollugyndan görkezmekçi. Dostlar şu taýda aýdyp geçmeli ýene bir zat bar. Bahalary zat deňeşdireňizde bir dollary 4 zlot hasabyny etseňiz siz üçin ýagny has gowy bolar. Şony aýdaýyn diýdim. Başga-da üýtgeşik zat ýok. Ýagny hasaplaňyzda 4 zlot häzirki wagtda Polşanyň içinde bir dollara deň. Şo şoň üsti bilen hasaplasaňyz has gowy bolar. Menem aşagyna eger ýazyp bilsem dollara öwrüp bahalaryny ýazaryn. Şeýdip deňeşdirseňiz gowy bolar deňeşdireňizde bahalary. Garaz şon ýaly şony aýdaýyn diýdim. Tak, dostlar, şu taýda Redmi Note 10-lar bar. 128 GB-lyk Redmi Note 10 bahasy 1200 zlot. Soň Redmi Note 10 S bar. 999 zlot ine şu. 999 zlot. Soňra e, Mi 10T bar. Mi 10T 1300 zlot bahasy. Soňra e, şu taýda Mi 11T Pro bar. Bahasy 2900 zlot şu telefon. Soňra bärde goşma tuşa näme neme bar? Samsung S21 bar. S21, S21-iň bahasy 5749 zlot. Şeýle. Soňra S21 FE bar 128 GB-lyk. Oň bahasam 3499 zlot. Şolaryň bahasy bolýar. Şular hem S21. S21-ler bolýar. Bu S21, bu hem S21 FE. Bularyň bahasy 3500. Bular 5740. Sonra şu ýerde Galaxy Z Flip bar 3. Ol 4299 lira. Sonra Z Fold bar. Olam 7500 lira. Şu tane Motorola'lar var. Motorola'nın bahası 700 lira. Başga arzan telefonlardan näme bar diýseňiz, arzan telefonlardan şuny ýaly Motorola'lar bar her hili. Dedim. Meselem şu Motorola bahasy şu 330 zlot. Bu modeli bar. 450 zlot bahasy. Motorola'lar has arzan bärde. Soňra Soňra şu ýerde Xiaomi Redmi 9C bar. Olam 650 zlot bahasy. Soňra Huawei-iň Nova 9-lary bar ine, şuny ýaly. Bahasy 2300 zlot. Tak, başga. Soňra şuny ýaly Samsung-yň M52-leri bar, 5G bolan şular. Bahasy 1500 zlot dostlar. Soňra Gelelim şu taýda iPhone-yň bahalaryna. iPhone 13 Pro Max bahasy 5700 zlot dostlar. Şöyle iPhone-yň bahalary 5700 zlot. 13 Pro Max-de. Şöyle şu iPhone bahasy. Aa, şeýle nemelerini görkezeyim. Ne? Bahasy 5700 zlot. Soňra e, iPhone 13 Pro var. iPhone 13 Pro-nyň bahasam 5200 zlot. Şu iPhone 13 Pro. Soňra e, iPhone 13 bar, 128 GB bolan 4200 zlot. Şu iPhone 13-iň bahasy. iPhone 13 mini bar. Şunlar iPhone 13 mini. Bahasy 3600 zlot. Şu taýda iWatchlar bar, gyzyklanýanlar üçin. Şunlar iWatchlar. Bu iWatch 2600 zlot, bulam 1300 zlot. Şöyle. Sonra tablet, iPad bar şu taýda. Bahasy 1700 zlot. Sonra e, bulam MacBook Air 8 GB RAM'lik bolany 256 GB'dan nemeleri bar. Ýady bar. Bahasy 5200 zlot. Garaz şeýle iPhone-yň zatlaryň bahasy bärde. Goşmaça kompýuterlerden size näme görkezip bilerin? SSD diskli bolan Microsoft-yň kompýuteri bahasy 3000 zlot. Soňra Huawei-iň MateBook D15 bar şu ýerde. Bahasy 3000 zlot. Soňra şu taýda HP-iň oýun kompýuterleri bar, oýun laptoplary. Bahalaryny görkezeýin. 4700 zlot şu oýun kompýuteriň bahasy. Soň bulam Acer-iň kompýuterleri. Oýun kompýuter bahasy 5700 zlot. Şu taýda ýene biri bar, Acer-iň. Şuna kompýuter. Şuna kompýuter. Bahasy 4300 zlot. Ha, Predator-am bar eken. Kompýuter. Acer-iň Predatorlary täze çykan. Şöyle gösterelim. Bahasy 7500. Başga näme görkezip biler size bärde? Şuňa Sony nemeleri bar, nauşnikleri. Bluetooth nauşnikler. Bahasy 1200 zlota bar. Şuň ýaly bir model bar, 800 zlota. Soň Sony ýene şuň ýaly modeller bar, has arzan modelleri. Meselem şuň bahasy 300 zlot. Muň bahasam 280 zlot. Goşmaça bärde JBL-ler bar. JBL-iň Bluetooth-lary 400 zlot bahasy. Nemäňki bar? Mi kulaklyklar bar şuny ýaly. Muny bilýärdiňiz köpüňiz ulanýarsyňyzam belki türk dolatda ýaman ýaýgyn. Menem ulanýan şuny. Has gowy ýany kalitesi gowy. Hili gowy. Bahasy 100 zlot dostlar. Bahasy arzan. Şu taýda DJI-iň nemesi bar, drony, bahasy 4000 zlot. Durduryp göräýiň eger-de nemelerini zadyny görjek bolsaň has ýakyndan. Bulam DJI-iň mini aýry ýalňyşmasam bahasy 2200 zlot. Soňra şu. Kameralaram görkezeýin. Bak şu Sony kamerasy. Şeýle modeli. Bunun bahasy 4000 lira. Onu Meselem şu ýerde Canon E EOS 2000D bar. Bahasy 3800 lira. Şulam köp ulanylýan kompýuterleriň biri bolmaly. Bahasy 3800 lira şuň. Kamera, kamera diýjekdim, kompýuter diýipdim. 3800. Soňra şu ýerde Sony Alpha A7 II bar. Bahasy 5000 lira. Şunam köp ulanýarlar, vlogerlar zatlar. Şularyň bahasy 5000 lira eken bärde. Tak, başga näme görkezip bolar? Canon EOS M50 bar. Bahasy 2800. Bulam kän ulanylýar bärde. Sonra Nikon D3500 bar. Bahasy 3300 zlot. Sonra size şu ýerde GoPro-nyň bahasyny aýdyp geçeýin. Şu taýda GoPro GoPro 8 bar. Şu bahasam 1550 zlot. GoPro 7 bar. Bahasy 1200 zlot. Başga şuny ýaly welosipedler zatlar bar. Berkili. Şuň bahasy 7300 zlot. Elektrikli welosiped. Shimano. Bulam Shimano'nyň elektrikli welosipedi. Bahasy 5500 zlot. Ondan başga şu ýerde oýun oýunlar zatlar bar. Gyzyklanýanyň bar bolsa. Meselem FIFA 22 bar. Şuňa bahasy 210 zlot. 210 zlot. Garaz aýdaňda bahalar Orsýede zada garaňda nähili ony anyk bilemok ýöne şu Türkiýe zada garaňda bahalary has arzan bäriniň umuman seredeňde. Şuny ýaly kolonkalar bahalary 750 bar. 600 bar. Markalaryň zadyny men kän bilemok. Ýöne ine şu taýda bir sany kolonka tapdym. Bu gowy bolmaly, hilem gowy. Menem öň ulanyp görüpdim. Şularyň kiçisini. Men ulusyny ulanyp göremok. Bahasy 1200 zlot serediň. JBL. JBL kolonka bahasy 1200 zlot. Soň Sonyňky bar şu taýda. Olam 1300 zlot. Şeýle. Dostlar şu taýda JBL-ler bar. Bahasy 1400 zlot. Şuny kiçik JBL-ler bar. Kolonka bahasy 150 zlot. Başka Başka Marshall da var şu taýda. Şeýle 750 zlot bahasy şu Marshall'yň. JBL-iň bahasy 200 zlot. Ondan başga şuny ýaly sonlar bar täze model. Şeýle bahasy 700 zlot. Bunun ýaly son bar kiçiräk görnüş şu täze modelden bahasy bunuň 500 zlot. Gepiň gysgasy şon ýaly. Dostlar şu wagt dost oglana-da bir telefon aldyk. Oňa-da nesip etsin diýeli Bega. Nesip etsin telefonyň. Näme modeli? Görkez ana. Poco X Poco X3 Pro. Näçä düşdi dogan? Bahasy. 2300 zlot. 2300. Skidkada. Ow, aslynda bahasy 2300 ýene 1300. 1300 1300 zlot, 1300 diýen. 1300 zlot skidkada atak bahasy 1500 zlot. Näçe ýady näçe? Ee, şeýle. Telefon daşyna görkezeyim. Telefonyň ýüzi şuň ýaly. X3 Pro. Arkasam şu şekilde. Türkmenistanda-da köp ulanylýan bolmaly ekeni şu telefon ýalňyşmasam. 256 gigabaýtlyk dogry dälmi? Hawa. 1300 300 diýdim. 1300 hawa. 1300 zlot alypdyr dostlar şuny. Bahasy örän gowy. 256 gigabaýdan pamýady bar. Garaz şeýle. Alan ýerimizde mine şu magazin. Şu ýan kahweniň içinde. Nesip etsin dogan. Sag boluň. Almak isleseňiz şu taý gelip bilersiňiz. Elýeterli, hemme ýeri garanda. Hawa. Şu ýerde hemme zat bar, hemme zat. Garantiýasam bar. Garantiýasam bar, 2 ýyl garantiýasy bar. Şon ýaly dostlar, dost oglan täze telefon aldy. Oňa-da nesip etsin. Gepiň gysgasy şon ýaly. Elektronika bahalary şon ýaly. Saglyk bilen galyň.